Sonra hormatly prezidentimiz Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew bilen duruşdy. Dozukly ýurdun başçyny hormatly prezidentimizi mehirini bereklep, Qazaqstan Respublikasynyň Türkmenistan bilen dost dogunlyk gatnaşyklaryna we köpügirlik hyzmatdaşlyga mühim ähmiýet berýänini beledi. Hormatly prezidentimiz Merkezi Aziya Italiýa görnüşindäki birinji sammite gatnaşmaga çakyryk hemde bildirilen mehmansöýligi üçin minnetdarlygyny beýan edip, we ýokary derejedäki duşuň we onuň çäklerini kabul ediljek tögütleriň Sewitiň ýurtlary bilen Italiýanyň arasynda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmäge ýardam berjekdigini ana bildirdi. Şeýlegem hormatly prezidentimiz Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň prezident Kasym-Jomart Tokayew ýeren mehirli salamy we iňgo arzuwlaryny ýetirdi. Hemde ýakynna Türkistan şäherine amala aşan tapanyň dowamyna Gahrman Arkadagymda bildirilen mehmansöýligi üçin minnetdarlyk bildirdi. Dozukly ýurdun prezidenti sammite gatnaşmaga çakyryk kabul eden üçin döwlet başçylarymyza hoşallyk bildirip, ýurtlarynyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň häzirki ýokary derejesini bellädi. Şeýlekem Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Türkmen halkynyň milli lideriniň şu ýylyň aprel aýyna Qazaqstana amala aşan dozukly taparynyň Qazaq türkmen gatnaşyklaryny täze dereje çykararyny belläp, Gahrman Arkadagymda iňgo arzuwlaryny beýan etdi. Diýipetdeşleri Sewit we Ähli gün tertibiniň mühim meselleri, hususan paragatçylyk we durnukly opugturandyrmak, durnukly energetikany we ulug ulgamny üpçün etmek, bu terişlerini peýdaranmak, daş goşugy goramak we howanyň üýtgemegi ýaly meselelerde Türkmenistanyň hemde Qazaqstanyň garaýşlarynyň gabat gelýänini kanagatdan bilen bellädiler. Döwlet başçylarymyz Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2025-nji ýyly halkara paragatçylyk we anaşmak ýyly diýip eglan etmek bilen baglykda Türkmenistanyň goňşy ýurtlaryň gatnaşmagyna birnäçe iri çäreleriň geçiriljekdigini aýtdy. Şu ýylyň 12-nji dekabryna halkara paragatçylyk we anaşmak ýylyna hemde ýurdumyzyň kemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllygyna başlandyp geçiriljek halkara forum olaryň iň esasy bolar. Şundan bağlykda hormatly prezidentimiz foruma gatnaşmaga çakyryk kabul edeni üçin prezident Kasym-Jomart Tokayew minnetdarlyk bildirdi. Şeýlekem döwlet başçylarymyz dostlukly ýurdun prezidentini awada milli syýagatçylyk dowlagyna geçiriljek Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykargasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatyna gatnaşmak üçin Türkmenistana çagyrdy. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz we Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti bu gedekki duşun iki taraplyň hyzmatdaşlygy mundan meýlekde puturandyrmaga täze itergi berjekdigini anan bildirip, birik berege we iki ýurdun dogonlyk halklaryna iňgo arzuwlaryny beýan etdiler.